Türkmenistanyň banklary tarapyndan Visa plastik kartlaryndan aýda peýdalanyp bolýan puluň möçberine girdilen çäklendirmeler sebäpli türkmenistanlaryň ýüzüňi bolýan kynçylyklary dowam edýär. Şeýle-de bu çäklendirmeler raýatlary gazanç etmegiň täze usullaryny oýlap tapmaga mejbur edýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar beren habarçysynyň tasdiklamagyna görä, raýatlar Fly Dubai, S7 we Belavia ýaly daşary ýurt howa ýollary kompaniýalaryndan uçar biletlerini satyn alanda Visa bank kartlary arkaly bir günde biletiň bahasynyň diňe 50 Amerikan dollaryny töläp bilýärler. Raýatlar biletiň narhynyň galan bölegini tölemek üçin bu edara gazanç etmek üçin baran onlarça Visa kart eýelerine ýüzlenýärler. Fly Dubai howa ýollary kompaniýasynyň edarasynda müşterileriň biletiniň bahasynyň galan bölegini töletmek üçin bu ýere baran türkmenistanlaryň 6-7 sanasyny çagyrýarlar. Olaryň her biriniň kartyndan 50 dollar alýarlar. Soňra müşteri bu adamlaryň Visa kartlaryndan alynan her 1 Amerikan dollary üçin olary 8 manat töleýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 17-nji iýunda gurrun berdi. Habarçy munyň raýatlaryň ýurdun içinde Visa kartyndan gazanç etmegiň täze bir usulyny emele getirendigini belläp, bu howa ýollary kompaniýalarynyň bilet satýan edaralaryna her gün onlarça adamyň üýşändigini hem aýtdy. Bu ýere bilet almaga barýan adamlardan başga da öz Visa kartyndan pul çekdirmäge barýan adamlaryň sany hem az däl. Sebäbi raýatlar Visa kartlaryna resmi kurs bilen 3,5 manatdan pul serişdesini salýarlar. Soňra da 8 manatyň hasabyndan nagt pul alýarlar. Adamlar şu usul bilen özlerini gazanç edýärler. Bu bilet satyn almaga barýan adamlar üçin hem amatly. Sebäbi olar dollary gara bazardan satyn alsa, onu 18,5 manat tölemeli bolýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy Russiýanyň S7 howa ýollary kompaniýasynda bolsa, raýatlar bileti satyn almak we onuň bahasyny tölemek üçin adyndan 3 gedek öňünden nowata ýazylmaly bolýar diýär. Bu barada kompaniýanyň edarasynda ýürite bildirşem asylyp onda şeýle diýilýär. Hormatly ýolagçylar, kartlardan pul çekmek bilen bagly limitleriň we ýagdaýlaryň kynlaşmagy sebäpli sizden aýda diňe 3 gedek ýylyna 3 gün nowata ýazylmagy soraýarys. Bulardan soňky nowatlaryňyzy diňe 35 gün soňa ýazylyp bilersiňiz diýilip kompaniýanyň bildirişinde aýdylýar. Visa bank kartlary Türkmenistanyň raýatlaryna türkmen manadyny resmi kurs boýunça daşary ýurt valutasyna öwürmäge we bu puldan ýurdun daşyna ýa-da ýurdun içindäki daşary döwletleriň kompaniýalarynda peýdalanmaga mümkinçilik berýän ýeketäk ýollaryň biridir.